Gepler Azatlyk Radiosu. Mut ýanygyzyň soňy şu temadan guralan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Türkmenistanyň şu ýylyň 1-nji ýylyndan hususy awtolog eýelerine berilýän mut ýanyş normasy ýatyrylýar we bu olaryň her aýda alýan 120 litr ýanygyzyny pullanmaly boljagyny aňladýar. Ma'lum bolşar Gurbanuly Berdimuhammedow 2008-nji ýylyň başlarynda awtologly türkmen raýatlaryna aýda 120 litr ýanygy mut bermek düzgünlügi girdi. Şol wagtda Türkmenistanyň benzinin bahasy ençemesi gymmatladyrly. Eýsem mut ýanygyzyň soňlanmagy iratyň durmuş ýaşaýyşyna nähil täsir ýetirer we bu ýerde kim nähili mesele görýär. Biz bu söhbete yerli synçylar siýasatçy Nurberdi Nurmahmedow ýazman Batbugaýew Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysaçysy Hudaýberdi Oragaty çağırdyk söhbetdeşlige. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Sağ olun. Ine resmi habara göre Türkmenistanyň ýurduň ykdysadyýetyny ösdürmek içerki wagtlardaky newi tönümleriniň harçlanyşyny tygyşytlamak üçin mut ýanyş normasynyň ýatyrylýanyny habar berilýär. Nurberdi Nurmahmedow näme üçin şu günne şeýle karara geldi? Benim pikirimçe bizim döwletimiz ýurdu dolandyrmakda garap ýary ören uly ähmiýet berýär. Şol garap ýaryň adamlara da täsiri uly. Ol garap ýar döwletde adam täsirli 100 derejä diýen ýarak pikirim derejä. Onsoň egerde gatymy zeruriyet bolmasa, şol garap ýardan 100 öwürmek döwlet üçin bähwetli däl kädýär. Ýöne häzir soňal kararyň, ýankaýdan kararyň kabul edilmegi benim pikirimçe bu döwlet üçin mezburiyet. Döwletiň öz büdjetini doldurmagy, täze çeşmeler gerekli kädýär. Şeýle bolmagyny döwlet şu ýylky büdjet boýunça düşünürse bolardy. 2014-nji ýyl üçin kabul edilen büdjetiň şu ýerde defisitligini aýtmak gerekli kädýär. Şol defisit 1,5 milliard dollara ýakyn meçherde. Diýmek şol defisiti bir näçe million üçin ýapmaly bolýar. Bu Nurberdi Nurmahmedowyň pikiri Hudaýberdi Oragaty ykdysaçy Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň godalky başlygy iside gelýär. Indi büdjet meselesi barada gurulun çykdy. Dogrudan bu ýurduň büdjetindäki defisit bilen bagly kararmy? Türkmenistan ýaly ýurtu da Türkmenistan ýaly ýurtu meni düşünmekde şu näde şu büdjeti defisit edip bolýar-da. Nähili güýçli ykdysaçy bolsaň egerde şu adam ýoly bilen ýöreşiň da adam ýoly şol defisit edip bolmaýar-da. Ýöne şu niýatyň dogrusyna edip bilýärler, häzirkiler hem edip bilýär, şonu meni düşünmekde. Hudaýberdi indi şu büdjetde defisit olaram bar bolsa, häzirim bar bolsa, mut ýanygyzyň ýatyrylmagy dogrudan büdjetdäki defisit bilen baglymy? Şoň bilen düşünürilip bilinirmi ýa bu ýerde başga sebäpler barmy? Men pikirimçe öňüm häzirim şu Türkmenistan öz başda golanlar bir esasy bir ýanky bar. Adamlary nädip bir azar berip bolýar-da. Adamlaryň günni nädip bir kynlaşdyryp bolýar-da. Ana şol siýasatdan gelip çykýan kadýanda häzirki ýagdaý. Hudaýberdi indi şu adamlara mut ýanygy berilmegi, adamlara azar bermek däl ahyryny, adamlara gaýtym kömek etmek, olara bir ýardam bermek. Şoňa diýende, indi şonu ýatyrmak, azar bermek. Indi mysal üçin egerde mysal üçin bir ýeňillik döretsem da bir ýeňillik döret. Şunu döretsem, ertirkun onu ýatyrsam da, ana şonda azar beren bolýar-da. Şonu diýen. Berilen ýeňillik ol bir ýöne berilen ýeňillik däl ahyryny. Türkmenistanda al görsak da, halkara gurumalaryň görkezmesi boýunça da aýdylýar. 50% halk işsiz. Ortaça aýlyk $300 töweregi-da. Halkyň esasy ulanýan zatlaryň köpüsi daşyndan dünýä bahasy bilen gelýär. Onuň bilýäňiz o dünýä bahasy gaty gymmatda, ol diýen Türkmenistan halkyň el ýeterli däl da köp bahalarda. Şu ýagdaýda şu öňkülerim häzirkilim şu azyny dolduryp getdiler da. Aýna Türkmenistanda bir aýlyk pesrak öyle ýöne biz onu pul arzan berýäs, munyň bilen pulsuz berýäs zatlar diýip. Şu zatlarym indi ýuwaş-ýuwaşdan azaldyp, şu ýuwaş-ýuwaşdan ýok edip başladylar da. Jemgyýetiň ýagdaýy, adamlaryň ýagdaýy ýankydy ýuwaş-ýuwaşdan peşen diýerler da, ýöne şoň ýerine de hisap berilen ýok adamlar. Ana şonda wa gurrun. Bir Hudaýberdi Oragaty. Aman murat bu ýazdy size gelýärsiň. Siz özüňiz hem awtolog sürýän adam. Dogrudan Hudaýberdi Oragatyň diýen zatlary uğruna barmy? Dogrudan bu adamdan ýagdaýyny kynlaşdyryp biljek ýagdaýmy? Belki türkmen häkimetleri ilatyň ýagdaýynyň goglanynyny
kadar da tutup şeýle karara gelendirler. Men dinleyicilere de düşünüp bolar ýa bir adayda men doğrudan şol muhtemdini, şol muhtemdin girizleri we ulanýan adam. Men edil özüm düşünmeýän maşinler üçin gowy ýazdy. Öňe men umuman muhtemdin benzinin kalmanyň olarym tarapdary, şunun tarapdary. Sebebi cemiyette sosyal deňeçerligi aradan aýrýar. Mälim bolýany her öňeten maşina edip bilenok. Maşina edýänler diýmek beýleki maşinada göre urtly adamlar. Ondan bir baýam berer, Hudaýym baýa diýen ýaly kimdir birine mut benzin berilip maşinla. Maşinada şol mut benzin berileniň taksir kullanýan maşinany insan köpüni sanap berip otursa bir deňsizlik bolýar. Şoň aýrym bolşyna bir tarapdan gowlat ýöne şu cemiyette bir büyük bir ýagdaý döretmek sebäbi birinjiden bir ýagdaý oýnanmak gerek. Türkmenistan häzir dünyadaki benzinin argan ýurtlarynyň birinji bäşigine gelýär, dördüncü orunda durşy benzin arganlygy boýunça tutuş dünýäne randa. Bir ýagdaý ikinciden ol hokman hemme kişi gülüni maşynyň üstüne geçirmeli, her gün planşynyň kilometri geçmeli diýilen zat ýok. Garwerde şol taksicilere bular tutuş ähli muhtedäy olar bir netkeş krekes adamlar olar benzin argan bolanma düşürün klartlaryna ýaly benzin mut bolanma düşürün kalýarlaryna ýaly bir häzin kunçylyk tapsalar üstüne goşup ýylyň sürkülip bilen öňe bärde çözümler meseleler var. Şolar çözülip mut benzinin ýatyrlanyny ýylat köpçüligi asla duýmadan taksicileriň mowzusyny ondan çekiler. Ve aman rahat bu gepler alatlı radyo formatlı dinleyiciler gepleşigimidi sağlara kesme bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Qadarly dinleyiciler, siz alatlı radyosynyň Tegeli Stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurrun etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge synanşyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli gurrun edip bilersiňiz. Pikirleriňizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar adatxabar.com arkaly getirip bilersiňiz. Öz meseleleriňiz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatxabar.com, Facebook adresimiz Adatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz adatxabar, kontakt adresimiz adatxabar bile ýazylýar. Gepler Adatlyk Radio hormatly dinleyijiler, Mut dinleyiniň soňu diýen temadan Tegeli Stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Oňa Türkmenistanyň yerli synçylar, siýasat aktivist Nurberdi Nurmehmedow, publisist ýazan Manmurat Bugaýew Şweýçardan Türkmenistanyň Merkez Bankynyň olarky başlygy, ykdysatçy Hudaýberdi Orazow gatnaşýar. Indi şu sosial adalatsızlyk meselesi barada şu adatxabar.com'da açylan forma gelen seslenmelerde hem aýdylýar sebäbi dogrudan Mut dinleyiniň ulagullara berilip ulagsuzlara berilmezligi ýurtda deňsizligi döredýär diýen pikirler öňem Adatlyk Radiosynyň efirine aýdylypdy. Şu yerli synçylar şu pikiri öňe süripdiler. Ýöne DJ diýen okujymyz forumda şeýle pikir galypdyr. Diňe maşinlara ziýany ýetenok bu oýunyň. Iýjegin zordan tapýan maşgalalarken iň esasy udar şolara deger sebäbi maşina almana pulu bolan adam 120 litr benzinin pulundan tapar, emma benzin garly diýip islenlik harit galar. Transportowk edilmeýän haritlaryň hemmesi galar. Goýol käbir haritlara dahyl bolmasa da söwdegärleriň bahany galdyrmagyna sebäp bolýar. Ine saňa gerek bolsa reforma diýip ýazypdyr. Başga bir özüne asyz diýen at beren dinlejimiz bolsa, halk bilen maslahatlaşman, prosesi aýdynlaşdyrman, sivilizlenen ýurtlardaky reforma taýýarlanyp geňeşip geçirilmeýän üçin bu reforma mansyz, dereksiz bolar we halky ýene-de ulu kötençliklere sebäp eder diýip asyz diýen okujymyz ýazypdyr. Hormatly dinleyijiler, bu teswirleri adatxabar.com'a girip özüňiz okap bilersiňiz, sebäbi bu teswirler dürli pikirleri öňe sürýärler. Nurberdi Nurmehmet, indi siziň pikiriňizde dogrudan bir sosial adalatlylygyň kelmegine alyp gelermi ýurtda şu benzin ýanyňyz meselesi bilen bagly?
Hakikaten yurdun ilahtan bir bölümünü mutlaka belirtmede vermezlik adalatlılıktan değil. Göre adalatlığı başka görüşte de dikeldik bolordu. Ama başka görüşlerini hem çünür devlet bölümünü tutmandır. Benzinin ya avtomobil yancının sunalıqı normal oyuncu ketkizlerin bölümünün muht verilmeginin betedilmeli yani formdaki aydosiyali haritlerin kırmatlamağına tesir edeceği bellidir. Sebäbi iklimik zat bizim yurdumuzu ayrıkin hareket etmiyor. Hem de birbirine bağlı. Şunun için belki haritlarda kırmatlamak esasına tesir edeceği bellidir. O adıken gurrunumuz oturmalılar. Yönü yani büdjet yağdayı boyunca oldu gurrun ederlik zatlar kediyen. Aydalı şu bir yılın içinde medisina hizmetleri kımmatlıdır. Gençya ihtiyaçlı için telekatçilerden, kârimiçilerden almayan bulun mesleri uloldurlu ya da ön almayan mesleri her uloldurlu. Aydalı telekatçiler her ayda öğretim eline işleyenler için $60 meslerini gençya ihtiyaçlığını geçirmeli. Kârimiçiler 66 mant geçirmeli. O da onların alyan girizesine bağlı değil yağdaydı. Yakınına yine bir zat çıktı. 15. Mart'tan iyiliği hak almayan ya da iyiliği bir çoğunda bulmayan adamların medisina sahvaniyesi için getirmeli pulu önkülükte 1 manattan 15 manda yetirildi. Şuratlar elbette adamlara o tesir etmiyor. Onlarda nergilelik dörediyor. Devlet sol nergilelikten daha çekiniyor. Adamların içinde devlet öğrenini kovurtacak böyle. Ama zeruriyet sonun alakayı adamları etmeye devletin mecbur ediyen kadiyen. Devlet tarafından kurulan cayların kımmatlamalı ilçinlaki kuruluna göre her yılda $50,000 yukarılanıyor diyorlar. Yani bunu başkaça delillendirmen bolya, başkaça görközün bolya. Hakikaten hazır Türkmenistan'daki kırklar halkın sosyal yağdayına sığmayan yağdayda kımmat. Ne şu yerde. Bir tarapdan muut meselesinin yugaş-yugaşdan galza barada odalam saklamalar aydylýady. Şoňdan birlikde bahalaryň hem gymmatlajagy bazar şertlerine saklanýady. Inni şu sosial gorag meselesini deň alyp gitmek, şu näýlekleriň döremegine sebäp bolýan zatlary azaltmak üçin nämeler edilmeli? Birinji, ikinji gysgaça aýtmaly bolsa näme aýdardyňyz şu ýanygy bilen baglykda? Yoksa ülkülerine bir zat ende aydasın geliydi. Bu kımmatlamak, mutlaklar ayırmak bir elbette devlet iktisadiyeti için zeruri. O şeyle dolaymalıdır. Son kapitalizmin ilatın sosyal yardımını korumak için yurtta kendi iktisadi işler edilmeli. Ülkelerine yurtta korrupsiya ayrılmalı. Yurdun ilatının her biri Çinovlu'nun yardımına bağlı. Çinovlu'nun tarafına bağlı şu var. İslamik taraftan alanda da şu şeyle. Ondan yurtta işçilikken son karşısına görüşmeli. Yönetim programları kabul edip, işleyen programları kabul edip devlet tarafından sol iş derza edilmeli. Ondan yurtta adamın zahmette tölenýän hak bolmanına bir taşta oragymyzdaki yurtlaryň derecesini yetmeli. Biz her adam bolsa nebitlik hem gadyly yurt. Bir Nurverdi Nurmehmediň pikiri. Eýsem ýurt içindäki ýöneköý raýatlar muht ýanygyň ýatyrylmagy barada näme pikir edýär? Bu soragy Lewapda habarçymyz Osman Halief adyny aýtmakdan saklanan Lewaply raýata berdi. Bu söhbeti bilelikde diňläýin. Elbette. Meni de beýlek ulaw eýlerini de muht benziniň ýatyrylmagy degendir diýip aýdyp biljekler. Ýöne näme? İl bilen gelen toyda bayram diýipdirler. Öwrenşeriz, oňşarys. Unyň çöreğini gymmatlamagy bilen öwrenişdik. Benzin, un, çörek ýaly gerekli iň zerur zatlaryň hataryna girenok. Jübimizden goýmaly bolsak, ulaw kän münmeriz. Siz beýle karara gelinmeginiň sebäbini nämede görýärsiz? Ata-babalarymız muht Buharada ýok diýipdirler. Men bir ýöneke işçi, ykdysadyýetden başym çykanok. Gündelik zerur käbir zatlaryň muht berilmegi öňkü prezident Niýazow tarapyndan girilen ne doğru düzgün. Yurdun iktisadiyeti kadalı bolanda ilata hiç bir zat muht berilmeli değil. Tok muht, gaz muht, tuz muht, su muht deyip dile çolayarlar. Indi kemkemden, ol minnetten dıyınıp barıyaz. Halk dileğiçi, devlet bolsa sadaka berici değil. Yurdun ekli baylığı halkınkı. Onu sağa sola muhtuna paylap yöremeli değil. Halka olarıp pul tölep satın alaryal mümkünçilik öğretmeli. İşsizleri iş bilen üpçün etmeli. Aylıkları kaldırmalı. Yine men şeyle düşünüyorum. Benzin muht verilip başlanan son ulagları her yıl teknik gözeçilikten geçirmek düzgünde girilipdi.
yol gözeyçilik kulluklarının bankların önünde uzun novatların döremegine sebep bolan ýagdaýam şu benzinin muht berilmegi bilen bagly boldy. Diňe bir novatlarda para peşkeşin döremegine de sebep boldy. Adamlar tekniki gözeyçilikden novatsız geçmek üçin para bermeli diýip hem gürrüň ederdiler. Tanışlyk bilen, berim bilen öýünde ýöremen yatan ulaglarına benzin alýanlar ham bardy. Sonra şol talonlar satýardylar. Şu günler adamların arasında benzinin bakası gymmatlajakmyş diýen gürrüň hem bar. Bol gymmatlasa gowy däl. Sebebi onun häzirki bakası da aylyga laýyk gelenok. Köp adamlar Ilaytada işsizler üçin el ýeterde. Hormatly dinleýijiler, Lewapda kawarçymyz Osman Haliýewiň adyny aýtmakdan saklanan Lewaply raýatlyň gyýyskaça söhbetdeşligini dinlediňiz. Tegelik stol söhbetdeşligimiz dowam etdirýär. Hudaý berdi, siz Şweýsiýada oturýarsyňyz. Şweýsiýada halkyň sosial goraglygy iň ýokary derejeleriň biri hasaplanýar. Indi Türkmenistanyňky şertlerde muçulukdan çykmak, ikinciden hem halkyň sosial goraglygyny saklamak, ýokarlandyrmak üçin siziň pikiriňizçe nähili mümkinçilikler bar, nähili çykalgalar bar Türkmenistanyň hökümetiniň öňünde? Men 91-nji ýyllarym aýdýarmyn, häzirim aýdýanda men Türkmenistan ýene-de şu öz ýer iki ýurdy eklep saklap bilýär. Häzirki ýagdaýda egerde misal üçin hakykatdan şu bir sivilizasiýa ýoly gidiljek bolsa da, şoň adamlaryň gaýsyny çek bolsa hökümetde ýol bar. O nämetmelde iqtisadiýatda bir düşünje bar da, iqtisadiýatda adam başyna girdiçi diýip. Haýsy da bir ýurda alsak da, şu bar sonra görüň adam başyna girdijiňiz näçe? Şoňa suradalynyň ýer ýüzü görünýär da şu ýurdun. Men pikirimçe şu Türkmenistanda da şu egerde misal üçin 1-nji ýyldan sözatlar ýatyryljak bolsa, 1-nji ýyldan şu ýankyny girizmelim kadýende, şu sotsial hasap diýip de. Ene misal üçin Kazakstanyň iň bir şoň bir neft ýok, gaz ýok, Belarusyan, şoňal bir ýurdun alkormeli adam başyna girdiçinde, şu Türkmenistanda da şoňa ýakynrak Kazakstanyň ýa Belarusyan şoňal belli etmeli. Egerde kimki şoňa ýetmeýän bolsa da adam başyna da şu hökümet tarapdan şu sotsial hasap açyp şoňa kömek edilmeli. Esasym şu köp çağırlary, işsizleri, ikinci tarapdan hökmen şu programma bolup şu işsiz adamlar işletmeli. Ýuwaş-ýuwaşdan sotsial kömek edilýän adamlar iş tapyp işe girişikden soň şu sotsial hasapdan olar kesilmeli. Hudaý berdi, amanrat bu wasile gelýärsin. Aşyr diýen okujymyz Aşgabatdan Azat habaryny okutganda şeýle teskir galypdyr. Mut saatlar ýatyrmagy köp derejede gowy. Zatlar bir sarfa tutulmadı ýaly. Ýöne gynansak da biziň ýurdumyzyň ilaty bu zatlara wapşe taýýar däl. Bizde ortaça iş haky 3 million töwerek ol haýsy bir zada ýetsin diýip Aşgabatdan aşyr ýazypdyr. Indi siziň pikiriňizçe dogrudan hem şu ilatyň ýagdaýynyň peşilmezligi üçin näme edilmeli? Häzir nähili mümkinçilikler görýäňiz siz ýazyjy hökmünde aýtsaňyz? Muht benzinin ýakyrlarlaryny maşinsizlaryň da duýmazlygy üçin bir giden ýol bar. Olar bilene bizde şu wagt iş edilen ok diýmek bolanok edilýär ýöne juda haýal derejede bar ýa şatda ýollaryň gurulşy goý. Şu gurulşyň 2003-nji ýylda tutuş Türkmenistanyň içinde plança kilometrlik ýollar dünýä standardyna gaýt gelýän ýollar taýinmalar diýip prezident wada berdi. Häzir 2014-nji ýyl berilen wadadan soňra da 11 ýyl geçdi. Eger şol ýollar awat bolsa, onu adamlaryň takta minmek zeruriýetem birden zatlarda aradan aýrylar. Meherem men şahsy aýaglygym bar ýöne men Aşgabat şäherinden çykyp başga bir vilayete gitjek bolsam, ýa bolmasa bir goňşy etragy şähere gitjek bolsam, men köplen söýüz maşynamy goýup takdim hyzmatynyň peýdaran bolýan sebäbi ýollar elbetde. Ýa bolmasa Türkmenistanyň devrinden demir ýol urulugyna garaşdyrlyk ýyllaryna gurulan demir ýollaryň umumy birligi kilometrler bilen ölçülýär. Näçe demir ýollardaki otlukatny ularyny ýol osatny gowlandyrmaly. Şäherary, vilayetary awtobusdan ýyzym aragatna söýüň ýoly goýmaly. Ve aman rat bu. Nurerdiň pikiriňizçe indi şu ýagdaýlarda dogrudan hem halkyň içinde bir nägilelik döremeligi üçin şu ýerde birinji ikinji näme edilmeli pikir edýäňiz? Döwlet näme edip biler real? Ýokşun döwletde
Adaletsizlik örtükümüz has büyüklerine bağlanışıklı bu infrastruktura değişiklik zatlar. Onun elbette belirli kımmatlamağı başladı. Belki atlarda tesir ediyor. Onun yeterli iktisadi tarafı değil, psiki tarafları var. Yani esası zaten kırımçı adam devleti değil. Devlet adama kulluk etmeli. Onun işine tesir vermeliler. Şeyli yağdaydı adamdan öğredi, rayetden öğredi. Kazanırım. Devleti söylemezin alağından söyler. Devletten saklar. Yani her son kuatla kabul edilen kanunları görsek sodatları yok. Tersine. Haydalı geçen yıl kabul edilen kanun administratif dilin bozulmaklar barda kodeks. Sol kodeksin 69. madde diyeceğim. Karımın ortasında yaşap 5 tane toplu saklayan adamım. Sol topluları saklamak için hakimlikten lisans almalı. Sol topluları barada hatavat vermeli. Sol yerdeki suğunaya hili ulanyanlığı vardı. Hatavat vermeli. Onun için söylemeli. Suratların öğri bir adamların eline kalkmaklık. Şu karımın ortasında galip hakim olsa bir girdeci alayan adamini detayına çıkarmalı. Ona sağ olsun aytmalı. Adamlara tesir vermeliler. Şu yağdaydı adamlar senden hiç vakit muhtat talep etmezdi. Onları muhtun minnetine çekmezdi. Nurverdi siz şu adamlar onunla tesir verliye deyip fikir ediyorsunuz öyle mi? Hava. İstenlik vaat için şu an lisans almalı. Sonundan patent söylemeli. Bir ne şerik varmalı. Şu yerde oturan çinovlukları yaratmalı. Evvelde kaydım olsa bir şey dokument vermeyen olsa. Yukarı kaydı tutup onunla bize kabul edilen zat var. Bu alışmalı kendinde diyorlar. Yukarıdaki adamlara. Sorunlar yağdaydı yaşayanlar. Şu yağdaydı bir çıkmalı. Nurverdi Nur Mehmet. Aman Murat bu siz doğrudan hem şu hakimiyetler adamlara kıyınçılık törediyorlar. Adamlar son yali el ayağı bağlayağı da yasalıyorlar. Son sinin yurtta şu gariplik, iyisizlik devam ediyor diyen fikirlerle alaşacağınız mı? Şu yağdayı ayırmalı diyen fikirlerle alaşacağınız mı? Hukman ayırmalı. Men o fikirlerle alaşacağım. Bizde 23 yıl oluyor karasızlık kazanlık diyenimize. Özümden devlet derecesinde verilen hatavatlarda da iyiliğine getirilen kanlarda da bağlar faaliyetine geçecekti diye bu uzak kururum. Bağlar faaliyetine geçiliyor, yönü pişkiliyor, üçüyle geçiliyor. Bir hakiki bağlar faaliyetine geçmeli. Mesela şu an bir ayyalı devam edip geliyor Aşkıbad'ın merkez bağlarlarına eliyle taktıran oklar. Her etpekten pavilyonun önünde 4-5 tane devlet emelleri karavulçılık çekiyorlar. Utanç. Sen o zatlar edeninden sen mağarlarçılık pulduğunu dikelttiğinden bir adamların elini güçsüz bağlamadı. Adamlara hakiki öz isteğine uğradı rahmet çekmeye sertürür. Ya böyle pulduklarda da şeyle. Aman radindi bir hakimiyetlerin bağlar şertlerini düşünsü bilen bağlı mı? Beyli mesele ne için yüze çıkya? Men fikrimçe şol adamların bağımlarından çekinýärler. Onu prezidenta götürüp dille de getirýärdik. Ya bir yere ulu ýoňakda çykşadyk. Men sizi bağıydym bilje. Ýöne benim profesyonel dogunum milletini bağıtma. Milletini bağıtsam onu probleman köpeler diýip aýtdy. Şol üçin men sizi horluň üstünden geçirjek diýdi. Şol çıkşam televizyon merkez halka getirildi. Şu masalada atmışyan 600-700 tane lepteysi çinovnik örtürüp gel sattılar. Havol, sen bir horluğu artmarayan değil. Şol tendensiye hadirim yılmanıp zaten belli bir derecede devam ediyor. Bazı düşünmeyen zat yok olur. Bazı faaliyet olur, kovutması durulmayan zat değil. Dünyada iyi masanlar devam edip geliyen zat. Bazı masan sönmek gerekler. Masanın sözlüden mühim adamlarda şol işini amel etmeli. Yoksa Aman bak bu. Huday yurdara siz Niyaz'ın adından aytılan sözler, Niyaz'ın aytdı diýilen sözlerini siz eşittiniz mi? Men ýadymda ol ýyldan geçeni ýa-da soňra zat şu wagt aýdylyny ýöne umumy Niyazymyň şu siýasatyny onu men tasdikleýän. Huday yurdara sizin pikiriňiz için şu siýasatdan eger şu dowam edýän bolsa, şu ýagdaýdan nädip çykmaly? Ordan hem halk baýasa bir hakimiyetler üçin problem bolarmy? Birinciden, eger de sagdyn jemgyýet bolsa, gün-günden adamyň ýaşaýyşy gowulaşmaly. Hasam şu Türkmenistan ýaly baý ýurtda. İkinciden bolsa
Näde eger şu hakykatdan şu yanketçek bolsak da ol umum siýasat ütkötmeli. Siýasat bolsa häzir 24 saat yanka çokunmaly däldi şu arkadagy hökümet hakyky Türkmenistanda hakyky hökümet bolmaly. Hemme şu halk üçin bolmaly, ýurt üçin bolmaly. Belarusiýa diktator. Ýöne öýje ondan bundan ýolanmaly, öz ýurtuna, öz halkyna getirjek bolýar da şu Belarusiýanyň prezidenti. Misal üçin Alkorgan Täjikistany. Urşýa durmaly şeýle ýanky Orşet bilen ýöne öz adamlaryny şöýde Orşetde işletjek bolýar da. Bizimkiler adamlar iň bolmasa şu indi bolýar şu baýlykdan bize zat düşmese de gidip bir anlarda şu Orşetde zatda işlädi. Şoňa da ýol ýok. Eger de hakyky ýurt boljak bolsa, hakyky ýurt hökümet boljak bolsa, esasy şu halkyň gaýrysyny etmeli 24 saat. Ana şonda hemme zat öz ýoluny da düşýär, halkym gowy ýaşaýar, ýurdum güllýär. Ey Hudaýberdi oragyň pikiri. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Mut dinlediğiniň soňu diýen temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Aman rat buga Nurberdi Nurmahmet ikaga aýtmaly bolsa, şeýle mümkinçilik görýärmi ýene 5 ýyldan 10 ýyldan hakykatdan halkyň gaýgysyny edýän hökümetiň kurulmak mümkinçiligi barmy Türkmenistanda? Odaly Nurberdi Nurmahmet aýtsaňyz. Şeýle hökümet ki hükümet tarafından kurulup bilerdi, o islemesi halk tarafından kurulup bilerdi. Güvene sol tarafından şeýle hükümetin kurulmagyna häzir mümkinçilik ören uzypdyr. Sebebi häzirki hükümet polisiýanyň kendiniň bir goşunam diňe öýri işin peýdalanýar. Halkyň öýtüne aýdýaly hiç iş goýmady. Nurberdi Nurmahmet'iň pikiri, aman rat bu siziň pikiriňizçe Türkmenistany 5 ýylda ýa 10 ýylda halkyň hakykatdan halkyň gaýgysyny edýän hökümetiň gurulmagy üçin, hökümetiň bolmagy üçin mümkinçilik barmy? Men şeýle mümkinçiligi görýän, şo mümkinçiligin durmuşyň özdürüdir. Habyryň da, çydamyň da özüniň çägi bolýar. Çydam da dolar, durmuşyň özi adamlara bir boýanmaga da mümkinçilik görüdir. Şol ýöne bir şol döňüp duran zat tökmünmen jemgyýet gözüne tutulýan o adamlaryň ýeri üçin hak üçin garkynyr. Ýöne bir şoňa barmagyň üçin şuň dünýede bolup geçýän zatlardan Türkmenistanyň şuň hökümet ýolbaşçylary tapa ýazdylar. Şolar tapa edinseler bir öz ähwitlerine de bolardy, halkyň ähwitine de bolardy. Şol üçin muny eger siýasatyň takasyny turallar düşünmese durmuşyň özi onu olara da halka da düşündirer. Şeýle menne bar. Ve aman rat bu gaýhyň pikiri. Mut ýangyzyň soňy hormatly dinleýijiler, şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň siýasat aktivisti Nurberdi Nurmahmet, publisist aman rat bu gaýy Şwesiýadan ykdysatçy Hudaýberdi Orazow gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragada studiodan men ýoksunan Nurwan alyp bardym. Eger bu meseleler nagly sizde hem pikirler aýtjak zatlaryňyz bolsa, Azat habaryna kodkoma girip öz pikirleriňizi ýazyp galdyryp bilersiňiz. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş, saglykda galyn.